1977 ýylda Mikhailovich Kalinin adyny göterýärdi Oğuzulu instituty. Aydym saat şu taýda has ýola goýulan ýani o aydymçylar taýdandylar. Şuda okuýýardylar, ýoňkap berenler bardy. Ni ril olanlar maslahatlaşyp men konservatoriýada şu Oğuzulu institutyna tapşyrdym dokumentlerimi. Yani sonra da Dinlensk Kole her vilayette men Aşgabat şäherinden tapşyrdym. Lütfüňň şu Dinlenskde her fakülteden özüne girýänleri şonu dinläp Oğuzulygym boldy, aydym saatına seredip berilýärdi. Sonra oğlanlar urunýar, mardan bir oğlanmy, dolmuşlar oğlan akordeon ýaman gowy ýerine ýetirýär. Özçe diýip eşitdim. Onu biz öz şu çalmaly uny men özüm akordeonyna ýetirdim. Wagt men dostum Türkmenistan'ın atlanan artist Çar Hekim fonmady. Yani ol bir gollamaga tomuş etmene vardı. Yani sonra tasal oturkan onun bir gedemizi geçirdik kon. Nuşrolan bir dinlek gördüp aýtdylar olanlar. Barlyk hajifli döwürdeş bir ýylda bolan, yani 60-njy ýylda bolan döwürdeşimizde onun gelli bir dolmuşra arasyn bir Türkmen oğlan yani bir asylly edepli taramlaşyp akordeony bir halk hadyny çalýar. Durduwasy ýetali. Bunun halifası Hanurdu Cumadurdu diýip bizim bari mi halifany hataýar. Halk taýdaryny öýdi ýürütip bilim almasydan hakdan şeýlehin şeýle bir saatly ýerine ýetirýärdi. Men ýagdalary sünnet taýýan toýlarda awt gelýärdim. Men barlyk hajy şonu ücret bir aşlygyny dinleýän eken. Şonu öýüne maksat goýup şolar ýaly bolup ýerine ýetirdim diýip şu asylyny sozuny ýoýman arasyny şu bilimli, ılım, sağdılımlarında akordlar değil, iki tarafının ezdirlikle yerine getirip akordeonun çift tarafını bas tarafı oluyor. Ta tarafının klaviş tarafı. Sonra aşağıdan yukarı şeyle ezdirlikle yerine getiriyor. Yani ona kadar geçeceğimizde düyüp halifata Hanurdu, Cumadurdu olmalı. Allah hazırlı fükkette şoğlu onun. Edil şu an ben aydım yanına bilemem. Sadece saat aktı maslahatlı şey yaptık. Ustaydı yani bu sonuçlu belli etmeli. Şu bizim ağlı yürürlüğümüz vardı. Yani dördüşlüğümüzün Türkmenistan halk arasında Kur'an Murad davası, Halife Recep Muhammed Ulu, Ballı Hacı. Şulamda bir aydımın üstüne işlenecek olsa, şu takşı neye mi koysak bu oluyor? Nihayet rol gelişe. Şu aydın vermekte kurolun koymağım, hayt kurol ulanmağım, hayt setliden ulukan maniyetini veriydi. Şu Ballı Hacı'sı Mariyolunu çalyan sağdım, Pendi yolunu, barını bilye, matmul var, lifmam yolunu. Elbette yönü men pikirimçe şu özüne halife tutunlu, Türkmenistan'ın atkalı narsist, Recep Muhammed Ulu. Yani
ahal yolunu özüne yakın gördü. Tetine bir Türkmenistan'ın halk başçıları Tahcip Barif'in, Oral Geliliyat'ın, Mehna Garayf'ın aydiyan aydınlarını istradada şonu asılını sözünü yoymazdan usat yerine getiriyordu Barlıq Hacıyev. Onun akardionla arasında seslerini alıp şu estradada Barlıq Hacıyev'in Uluhan koşundu var. Yani Recep Halipa yanına gitara sağır oldu. Hem de dip sağır olmuştu. Barlıq Hacıyev iki gitara hem sintezatör ulanıp hem de akardionlu dipin görünüşünde yani nara görünüşünde de ham dip görünüşünde de elbette şu Recep Uluğun aydın ölçü bir ölçüsünü etlerini aydın için ödünü TV'dekin berliğe yani titin tapavut gayretliğine yani sonra usatlıklı yerine getiriyordu. Ödüm şu ahali yoluna aydiyan halipaları aydip estrada koşup maslahatlaşıp edilenlerdi bir yerine getiriyordu. Olaydım islendik yerine soruları öykünyen aydınçılar var. Yani elbette bir halifalardan gelen sonun sumodunu qovurup sonun öykünmek, sonun edinlik rahmetinin gönlünü hasıllık düşünüyor. Türkmenistan halk arasında Suhan Orader'de devam ediyor. Barlıq Hacıyev'in yolunu. Benim öz şairdimin Barlıq Hacıyev'im şairdi Süleyman Qarabağçı hem sağlanan hem kompozitör hem ahal yolunu hem mari yolunu Barlıq Hacıyev'in çalan tezgahlerini gören izlerlikle yerine getiriyor. Şu zatları aydiyan buysan aydiyan. Şu yolun bir khas bol şiyali yolun kupurlu şiyali vilayette oraya aydımın sağlam yerine getirisi oluyor da yani akardionlu kvartı değil ya da kvart finti şu dutarın iki perdeni bile koşup çal ya kızağım şu bir sesede yerine getirip oluyordu. Şu mariolunu esası kvartı görünüşünde yerine getiriyordu. Şu maha kızıklı tesirli Hanurdu Halipan sağlarını yazıyın söylediğinde Barlıq Hacıyev'in ölçü hat bayılıştık yerine getiriyordu. Yani bu sunuda işler birbirine yakınlaşmak için yok mu? Fırsat olmalı. Oğlum şu fırsatın onun bütün ömrüne yardımda galiba bir hat bir yakınlaştıran, dostlaştıran fırsat. Yani şu dürül çeçemeleşip oluyor. Akardiyonu yankılaşmaya ahal vilayetinde öz oluşlu yerine getiriliyordu. Bizim halipalarımızdan, özümüzden Mar vilayetinde yankılaşmaya kvartı görünüşünü çalınan Mariol'u biliyorlar. Binlecilerim elbette biliyor. Sonra elbette bir yüreğimizde şu sunudun birinciden bir yüreğini duymak, kollamak, sonra düşünmek. Şu ilkinci fırsatta başlarında daha tesirli oluyor. Şu Barlıq Hacıyev şu halk sağlarının yerine getirenini men özümçe şu ahali yoluna yani öz düşümçesi yerine getiriyor. Bir sunumu tanıştırıp da umman dizi kolyanlarını. Gönlünü yağın sünün öğrül halipa tutulayanla dövürdü şol bile özümden kiçem olsa sen şunun öğrünün adını şunun özümçe bayılıştırdım. Olam halipa bir senetkar, ustadı, hormat, şolar yalrak bir düşünüyor. Şu sözün bar cemin alamızda Barlıq Hacıyev'in ağraslığı, şu sunuğu çemeleşi, bir öňüne goýan maksadı ýetjek bolşy. Iň esasy adam şu
bilse de son halipalardan sorap, son şehitlik näil yerini düşýänini bilerek üç maslahatly sardylar. Klaýş tawrlaryny ederlikle yerine ýetirdi. Yani öňüne 3 tane gural goýup, şonun özüne gerekliliklerini goýup, yerine ýetirýän aýdymlaryny soň öýkünýänler şu bal hazin ulanýan tesleri, şu bal hazin goýýan kakawlar, depinler diýip söýýän Piriç rahmetemmada ýaşlar üçin. Türkmen aýdymyň bir halk aýdymyny halipalan goýun ýol bardy, ýani aýdymyň başyny saat salynýan, onuň ortasyna ýetende aýdymyň ortasyna çekmelerini soň ýene saat berip aýdymyň soňuny oturanyňy başlaqda diýen aýtalanýan şu düzgüni. Sony bal hazif soňuny käýdym uzorak bolsa estradada ol ýoýdun bolana halipalamyzdan elbetde maslahatlaşýardyk. Uzunrak bolsa arasynda saat berseň ýa arasynda saat aýryp, soňuny şu saat asly soňuny ýoýumyzdan ýerine ýetirilen görnüş bolýardy. Şonu belli saatlar bolsa ýani adus geçen halipalamyz Recep Muhammed Ulu, Kur'an Murad Dawasif, Sari Hekim, şu aýdymyň soňuny salmadym hadip garaşýar. Şu bal hacim şolar ederlikle yerine ýetirýärdi. Şu aýdymyň saatini asly soňuny ýolmazdan özüne ýakyn görýän odanca arasyny üçin berýär, şu ballyň aýdymyň soňuny şu taýyn çalýar, hatam ýerine düşýärdi. Özüne maraşýar, dinleýijilere maraşýar. Elbetde ustatlygyň alamaty. Ustat olmasaň o zatlar aýdyp durkan çalmak ol. Gaty uly zihni talap edýär, hem zähmet talap edýär. Canlı görüşde bermekde ulukan köp türlüs geçmeli bolýar. Şoň üçin köp türlüs geçýärdik, özüne talapkärligini, pesbärligini, onu aýdymyna da düýp bolýardy. Şonu diýýäri, şu aýdymyny ýüzüni görmesden alyp başlayan birinji akordundan ýa başda aýdymyň bendinden şuna balla hajif aýdýar, şuna ýa-da Recep Ulu aýdýar, şuna tawa çarly aýdýar. Şonu Murat Tokayev aýdýar, diýdirmek üçin öz ýüzüň bolmaly. Şonu öz bir garaýşyň halipalar dinläp, halipadan öwrenen adam özüň öwüşüň berip, öňde maksat goýsaň elbetde ýetip bolýar. Üçin şonun şu kärdesinin üçin barlyk hazysyny görkezdi. Halkyň içinde de toýlarda, zawaralarda Türkmeniň zany pähmi ýaşdan atlardy. Türkmeniň estradasyny barlyk hazy ulukan ýyl goýdy, öz ýolyny şu Ýewropa taýranyny Türkmen aýdymyň näýeli şirin azyp ýerine ýetip bolýarny, gönüňiň şähertlerini görkezdi, göreli.